Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kema yenbagi li celali vecihihi ve li azimi sultanih. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين نبي الثقلين تاج المرسلين سيدنا سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعتنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, amanlyk emniýet ýöräp, mähebbet ýöräp, Kurany Kerim we owadan sünnet ýöräp, Hudaý Taala diniňizi, dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Elhamdülillah rahmat ýagyllary ýagdy. Hudaý Taala ýer ýurtlarymyza bereket berip, ekerançylyklar soňy bolup, Il-günümiziň saglygyna, mähebbetine, diýanatyna, halal çöregine birek-birege kömekçi bolmaga sebep etsin. Geçen hepde Allanyň duşmany bolan şeýtan, Iblis, gürrüňi şidi, ke men adamlary azdyraryn, Şolary men beýderin, şeýderin, adamlary näşükür ederin diýdi. Dinden çykararyn, günäkär ederin. Ve la tecidu ekserahum şakirin. Beýderin, şeýderin, adamlary näşükür ederin diýdi. Näşükürligiň iň uly kollugy kafirlik. Ondan bäride naşükürlik-de geçen hepde açyk geçdi gürrüňi. Elhamdülillah diýdirmerin, Hudaýyň gapysyna eltmerin diýdigi şeýtanyň. We bir gije-de Eýämiz Allahe Zülcelalyň beren jogaby we şonuň açyk we içiniň ylmy we Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman sözlerini Inşallah açyk açyk formasyna hyzmatyňyza ýetireris. Bes bir gijede aýdyljak gürrüň azymy rahmetillah. Allanyň uly rahmaty Adam ataň oglanlaryna bizlere Allanyň uly rahmatyny Aý men günäni äpberdim diýdiň Hudaýyň gapsyna girdigiňligini Allah köklediginden açyk açyk hyzmatyňyza ýetirer. Hazreti Magtymguly şan aýdýar, Tapa bilseň hakykatyň merdini, Gözüňe tutiýa kylgyl gerdini, Kulzum günähiniň teriň derdini, Çyn toba gurudar oňa em bolup. Tapa bilseň hakykatyň merdini, Bir hak adam, hakyň adamsyny tapsaň, Oň tozanyny-da gözüňe sürme daga diýipdir. Ol meň gözümiň nurudyr diýä diýipdir. Oham ozal özüň aý men bir günäkär adam diýýäň özüňe. Kulzum günähiniň terin derdini çyn toba gurudar oňa em bolup. Derýa ýaly günähiň kän-de bolsa, Eý Rabbym Allah men äpberdim şu günäleri ýalňyşdym diýdiň, derýa ýaly günä-de bolsa guryr diýipdir, zat galmar günäden diýipdir. Kulzum günähiniň terin derdini çyn toba gurudar oňa em bolup. Bu gijede Aý men toba etdim, men günäleri äpberdim. Onda-da adamyň göwnüne men günä äpberdim, meň tobam kabul bolmadyk ýaly mydam ýüregim narahat bolup dur-da diýýän ynsanlar eşitsin, diňlesin. Günäň içinde gezip, Aý men şu günäni äpberip bilemak, aý äpbersem-de Hudaýyň gastynda men kabulmykam diýýärler ki şeýtan olary waswas etýär, diňlesinler. Belki tamam musulman Allaha pygambere imany bar adamlar hemmämiz gowy diňläýliň. Galan Nebiýül Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Afwullahi Teala ekseru min zunubike. Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wesselamyň derman sözleriniň biri Ýa Habib, afwullahi Teala ekseru min zunubike. Allanyň rahmaty seň günäňden ulakandyr diýipdir. Bir adam men günähim kän diýipdir. Allanyň afwy, Allanyň rahmaty seň günähiňden ulakandyr diýipdir. Kafirlikden aňyrda uly günä bolarmy? Bolmaz. Kafirligin äpberen adama Hudaý gapy açyk diýenden soňra ondan bäri günäleri gürrüň etip ýörmeli. Janym menen äpberdim diýdi, Allaň gapysyna girdi-de. Galan Nebiýül Ummiýil Emin sallallahu taala aleýhi we ala alihi we ashabihi ejmain Sahibul ýemini emirun ala sahibiş şimal Bir geň ajyp Allanyň biz insanlara beren rahmatyndan Nebi Ekrem aleýhi salatu wesselam aýdypdyr. Ine biziň gerşimizde perişdeler bar. Sag gerşimizde perişde bar, sogap ýazyp dur, gowy işleri ýazyp dur, gowy kepleri ýazyp dur. Sol tarapymyzda perişde bar, adamyň günählerini ýazyp dur. Bula Kurany Kerimde bar. Sag tarapda ferişdeler seň sogabyňy ýazyp dur, kiramen katibin ýa'lemune ma tef'alun. Ma ýelfizu min kawlin illa ledeyhi rakibun atid. Siňe esewan edip duran bir perişdeler bar. Indi Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam näme diýýär? Allah Zülcelal Özüniň rahmatyndan, mihribanlygyndan sag tarapdaky sogap ýazýan perişdäni baş edip goýdy, sol tarapdaky günä ýazýan perişdäň üstüne. Hamana bir kerwen bir ýaňa gidende içiniň bir emir bolýar, baş bolýar, şoň buýrugy ýörüýmeli-la. Aýt, duruň, aý, gonuň, ugraň, çaý-suwy kökläň. Ýükleri ýazdyryň. Tamam şu kerwenbaşyň aýtýany ýörüýä-dä. Bir iki perişdäň içinde-de baş emir sag tarapdaky sogaby ýazýan. Oňam Fe-iza amilal abdu bi hasenatin kutibet bi aşri emsaliha. Oňam bir musulman adam bir sogap iş etse, Bir sogap iş etse, on esse edip ýazylýar. Bir sogap on beraber on esse ýazylýar. Emma bir adam bir günä iş etse, we iza amile seýýaten fe arada sahibu şimali en ýektubaha, kale sahibul ýemin amsik. Emma bir adam günä iş edende, indi sol tarapdaky ýazjak bolýar. Sag tarapdaky perişde emir-da, baş-da. Ýazma häzir diýip aýtýar diýýär. Häzir saklan diýip aýtýar diýýär. Feýumsik sitte saat, ew seba saat, 6 sagat, 7 sagat gözleşýär diýýär. Eger Hudaýa men ýalňyşypdyryn diýde, goý şo garşyna galsyn ýazma diýip aýtýar diýýär. Emma 6 sagat, 7 sagat geçdi. Hudaýa men ýalňyşypdyryn diýmese, ýaz, bir şoň özün ýaz. 2 esse, 3 esse ýazma. Bir günä etdi, bir günä ýaz. Şo näme günä eden bolsa şoň özün ýazmaly. Emma sag, sag tarapdaky perişde ki kyýamat gününde biziň eden amallarymyz kitap edip bize täbil beriljekde ine sen amal namaň şi diýip ine sen eden işleň aýdan kepleň şi diýip kunun kart baýat amal ra hesap na wagty ki manşur gardat kitap Hazreti Şeýh Sa'di aleýhir-rahme aýdýar. Kunun kart baýat amel ra hesap. Şu mahal amalyň hesaba salmaly. Şu mahal etjek işiň hesap kitap etmeli, eden işleň-de hesap kitap etmeli. Ol kyýamat gününde amal defterli, amal kitaply her kimiň eline beriljekde, Bä, meň sogabym bijiremişdik, günähim bijiremişdik diýip, o wagt hesaplama sen diýipdir. Hunun kert baýat amel ra hesap, ne wagty ki menşur gerdet hesap, kitap. Ol kitaplar amalnamaň eline berende warak agdaryp, bä diýip, ony etme diýipdir. Hesaba girmäkäň özüň hesaba sal diýipdir. Kitaba girmäkäň öz kitabyňy bir agtar diýipdir. Sag tarapdaky perişde sogap etdiň ýazýar. On esse etip ýazýar. Hamany bir aýat Kurany, hamany bir nefer bir kul huwallahu ahad sure-i mübarek Ihlas okysa, on gaýtar kul huwallahu ahad okulanyň sogaby ýazylýar. Hamany bir nefer birje gaýtar sure-i Fatiha Alham şerif okysa, Ýa ýatjak bolanda köplerçe musulmanlar Aýetül Kürsi okyýada. Eý jemagatlar, sag tarapdaky ferişdeler on gaýtar Aýetül Kürsiň sogabyny ýazýarda. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki gaýtar Alhamdulillah diýse, her gaýsy on gaýtar bärsi ýazylsa, 20 gaýtar Alhamdulillah ýazylýarda. Emma sol tarapdaky, çep tarapdaky günä etseň ýazjak bolýar, bu sag tarapdaky başda dur häzir diýýär. Ýazma diýýär. 6-7 sagat gözleş diýýär. Wiý, ýalňyşypdyryn men diýip, öz-öz utanyberse Hudaýyndan, Hudaýa men iştiba etdim, meni bagyşla diýse, boldy, şo garşyna galsyn diýýär. Sapjyk durýar-da. Indi hesap etmeli diýýär. On esse ýazsa, özi şo wagt ýazsa, sol tarapdaky bir gezek ýazsa, özünde alty-ýedi sagat soňra ýazýan bolsa, indi ýene-de adam mahşer meýdanynda, kyýamat gününde ýene sogaby az bolup, günäsi kän boljak bolsa, näjele ýüz bilen meýdana girmeli oňam? Hazreti Sa'di aleýhir-Rahman aýdýanyny aşa. Hazreti Sa'di aleýhir-Rahma beýik insandyr. Bu gürrüňe repti ýok, ýöne soňram-da galamasyny gysgaça aýdyp bereýin. Bir wagtda bir beýik pir geçipdir-de, bir Allaha, Resulullaha aşyk adam geçipdir-de, oňa Hazreti Abdurrahman Jami diýýärler. Mollalar-da oň kitabyny okyýar. Hazreti Abdurrahman Jami. Bir Resulullah aleyhissalatu vesselama beter aşykmyşdyk Abdurrahman Jami. Kän goşgular düzüpdir, Pygamberimize yşky kän bolup joşup. Oň bir gije ýaty ýatjak bolanda şu döwürlerde men ýaly Resulullaha aşyk adam bamykam diýipdir. Pikir şoňa harap bolupdyr. Muň göz ýaşy, bagyr ýaşy mydam barmyşdyk-da Hazreti Abdurrahmany Jamiň. Şu men ýaly aşyk adam Resulullah aleýhissalatu wesselama şu döwürlerde barmykam diýip, pikiri harap bolup ýatypdyr. Pikiri şoňa gidip ýatypdyr. Gije dişinde Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamy görüpdir. Mübärek aty bilen barýar. We atynyň uýanyny bir adam tutup duran bolmaly. Şeýle gözläpdir görse, Hazreti Şeýh Sa'di razyýallahu anhmişdik. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň atynyň uýanyndan tutup duranmyşdykda. Şeýh Sa'di aleýhirrahme bizden öwdemişdik. Resulullah aleyhissalatu vesselamyň yşkyna we mähebbetine diýipdir. Hazreti Sa'di aleýhirrahme Kunun kart baýat amal ra hesab ne wagty ki manşur gerdet kitap diýip. Kyýamatda amal defteriň paýlananda şonda we hesap kitap edip onda güýmenme peýdasy ýok daha onda. Şu mahal fursat diýipdir. Şu sag tarapda sol tarapda perişdäň gürrüňi boljak şeýtanyň jogabynda. Indi geleýliň asyl jogap näme? Şeýtan aýdypdyr, men adam ogluny azdyraryn diýipdir. Allah Zülcelal aýdypdyr, Wa izzeti la ahjibu anhu tawbe. Ma lam yugargir bil maut. Wa la yad'uni illa ajabtuhu. Ve la yes'eluni illa a'taytuhu. Ve la yestagfiruni illa gafartu leh. Keza fi'd-durril mensur lis-Suyuti. Allah Zülcelal aýdypdyr şu adam ogluny tä jan gargara gelýänçä jany ahyrky lähzä gelýänçä Hudaýa men ýalňyşdym diýdi, gapyny açyk goýjak diýipdir. Tä jan gargara gelýänçä. Ýene bir sagatdan jan berjek, ýok, bir dagygadan jan berjek, ýok, ahyrky lähzelerinde. Ýöne häzir ölüm görünenakda. Häzir gargara baranakda. Ahyrky lähzesine baranak. Jany bilen ýanyp, Hudaýa men ýalňyşdym diýse, meni bagyşla diýse, gapyny açyk goýjak diýipdir. Tä ahyrky jan gargara barýança. Bula bir. Her haçan Rabbym eýäm diýipdi, dilese menden dünýesinde bererin ýa ahyratynda bererin diýipdir. Hiç boş gaýtarjak däl diýipdir adam ogluny. Her haçan Hudaýa meni bagyşla, men ýazygym öt, men günäkär boldum diýse, men günäsini geçjek diýipdir. Indi Kurany Kerimde Lemen tebi'ake minhum le'emle'enne cehenneme minkum ecmaîn diýip, emma tä ölinçä şeýtanyň yzyna düşüp gitse, ony dowzaha salaryn diýipdir. Tä ahyr gatrat, ahyr janyna çeli. Jan çykýa gitýä, Hudaýa meni bagyşla diýmän tabyg bolup gitse yzyna düşse, onda ony jähennem oduna salaryn diýipdir. Allahy Züljelal hemmämizi içerlemiz bilen we hemme muslimini muslimaty rahmat we magfyratyna salsyn. Allahy Züljelal şeýtanyň jogabynda adam oglunyň toba gapysyny açyk goýdum diýipdir. Dünýe musulmanlary adyny eşden adamsy Hazreti Weliýe meşhur Hazreti Hazim Ahzam Hazreti Azim Elzam Hazreti Wasil Mewsul Hazreti İbrahim ibn Edhem Kuddise sirruhdur. İbrahim ibn Edhem Pirler, öwlüýalar Allanyň dostlaryny sananda bir topar kitaplarda äwwel Ibrahim ibn Edhemi sanapdyr. Eý, gülala ýaş oglanlar, delili näme kamşyň? Çon Ibrahim ibn Edhem oglan uşakly bolýança dinden daş adammişdik. Çon Ibrahim ibn Edhem oglan uşakly bolýança dinden daş adammişdik. Şon Ibrahim ibn Edhem tä oglan uşakly bolýança dinden daş adammışdyk. Oham äwwel näme diýip muny sanaýarlar onda? Tä saňa maňa göwünlik bolar ýaly. Allaň gastynda öwlüýalardan ozal dinden daş bolup, soňra meýdana girip, derejeler ýokaryk çykan adamlar ba diýip, saňa maňa göwünlik bolar ýaly. Görýäňmi bulary diýip. Şeýtanyň paltasyny daşa urmadan çirim. Aý men günäm kän. Men ýa bir topar pahyr aýdýa, bir toparlaň kefini eşidipdir ýa şeýtan waswasa etipdir. Aý men ahyratym, ahyratym ýok maňa diýä. Ahyratyň bar saňa. Şeýtan aýdýa ahyratyň ýok diýip. Şeýtan galat aýdýa, Allah länet etsin ony. Hudaý aýdýa seň ahyratyň bar diýe. Bir topar pahyrly agzyna de getirýärdi. Aý meň ahyratym ýok diýe. Kim aýdýa ahyrat ýok diýip? Allah aýdýa ahyrat bar diýe saňa diýe. Tä jan gargara gelýänçä. Hudaýa men bagyşla diýseň bagyşlajak diýe. Näjür aýtmaly meň ahyratym ýok diýip. Aý men ozal kän günä etdim. Oham indi günälemi äpberdim ha. Onda-da Hudaý meň tobamy kabul etmedik ýaly, kyýamat gün men biabraý boljak ýaly diýip aýdýar. Halys şeýtanyň waswasasy. Inşallah işdä Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň sözüni okap bererin. Bir Ibrahim ibn Edhemden aýdaýyn. Ve kana fil bahri fe asafatir rihu ve şteddet. Bir gün Hazreti Ibrahim ibn Edhem günälerini äpberenden soň derýaň üstünde keşdi demişdik. Ol okan keşdidi. Keşdiň bir guşesinde malafajygyna dolanyp gyşaryp ýatanmyşdyk. Oham tufan gelipdir, ýel ösüpdir. Keşdi heý bir aňryk-bärik görnüpdir we içindäkiler gygyryşyp aglaşypdyrlar. Aham Ibrahim ibn Edhem-de keşdiň bir guşesinden kellesini galdyrman şo malafasyna dolanyp ýatanmyşdy. Adamlar-da heý şony gözleýän bolmaly. Bir turanak, gygyranak, aglanak. Amana bihyýal ýatan ýaly-la. Ýatan ýaly-la, ýaty. Fekale lehu rajulun minhum ýa hâzâ, mâ tera mâ nahnu fih min hâzel hewl, ente nâim fî kesaike? Oňam keşdiň içinde bir adam aýdypdyr, Heý ýatan adam diýipdir. Ýa tanyp, ýa tanyman aýdypdyr. Sen nähili adam diýipdir, ýatyň diýipdir, keşdi urnup agjak bolupdy, hemmämiz öljek bolupdys diýipdir. Fekeşefe Ibrahim ra'sehu minel kisa. Ve kâle Allahümme kad ereyna kudreteke fe erina afueke. Kellesini galdyrypdyr. Allahdan diläpdir, Eý Rabbim Allah diýipdir. Eý Eýäm diýipdir. Gudratyňy bize kökezdiň. Biziň ejizligimi bize kökezdiň. Bize rahmatyňda kökez diýipdir. Fesekenel bahru hatta sara kadduhn. Keşdi derýa ýag ýanak aramja bolapdyr ýöne. Keşdiň özi ýagyň üstünden barýan ýaly boluberipdir. Ýel-de galypdyr, tufan-da galypdyr, keşdi şo wagtda durupdyr. Beýik bir dogasy kabul bolýan bir keramatly ynsan bolupdyr. Ibrahim ibn Edhem Allanyň dosty We Ymam Kuşeýri pirleri sananda awwal Ibrahim ibn Edhemi sanapdyr. Ýene aýdaýyn, tä saňa maňa göwünlik bolar ýaly, ozal al dinden daş adam günälerini äpberdi, Allanyň gapysyna girdi we Hudaýyň ne beýle dosty boldy. Tagryban Ymam Agzam Ebu Hanifeden Inşallah ýalňyşmasam 20 ýaşda kiçeňräk şo döwürdäki adam bi. Imam Agzam mezhep başymyz Ebu Hanifeden 20 ýaş kiçeňräk, ýagny 20 ýyl soňra dünýä gelen insanlardan. Ýanyna gezip bereniň biri bir wagt sorapdyr, Eý Ibrahim ibn Edhem diýipdir, bize gerek ýeri indi ştaýda. Sen näzire toba etdiň diýipdir. Ozal-da bi mübärek minberde barha aýdyldy-ha bu gürrüň, ýöne ýeri-da. Sen näzire toba etdiň diýipdir. O-da aýdypdyr, Eý, Hudaý çagyrdy, gezdi ýör diýipdir, meň ozalky ýagdaýym men näme işim bar, aýtsana diýipdir. Onda aýtsam diýipdir, Kana abi min muluki Hurasan. Meň dädem, meň kakam Horasanyň patyşalaryndandy diýipdir. Her haçan men ata minemde, 20 nefer adam, serbaz meň döwregimde bolardy diýipdir. Her wagt ata minemde, 20 nefer adam döwreginde bolýanmyş. Meger aw atmana gitse, şikara awa gitse, onda näme adam bolmaly bolýar, aw gaçjakda. Bir gün aw atmana çykdym, atymy minip ugradym, itim-de ýanymdady diýýär. Aty, iti we Ibrahim Edhem-de atyň üstünde. Oňam bir aw baglaň arasyndan, otlaň arasyndan zyňdy-da gaçdy. Oňam atym menen ugrajak bolamda, döwregimden bir ses eşitdim. Fesemi'tu nidaan Ya Ibrahim Leyse liza hulikta ve la biza umirta Eý Ibrahim ömrüňi muň yzynda geçirmeden çürim ýaradylaňak diýip ses geldi diýipdir. Eý Ibrahim Allah saňa ömrüňi beýdip geçir diýip emretmedi diýipdir. Durdum, sagym solumy gözledim, adam görmedim. Summa harraktu farasi. Ýene ugrajak boldum, oňa çeli ýene öňküden gataňrak, jähirräk, güýçlüräk ses bilen ses geldi. Eý Ibrahim! Munuň üçin ýaradylmadyň. Munuň menen buýrulmadyň ömrüň beýdip geçirmäge diýip. Ýene durdum, sagym-solum gözledim. Ýa şo tada bir otlaň arasynda bir Allanyň dosty muny gygyrýar, ýa-da hatef diýýärler, gaýypdan ses gelýär. Ýa-da ýüreginden iman sesi çykyp dur. Ohm ýene ugradym, sagym-solum gözledim, adam görmedim. Ohm üçülenji gaýtar ýene güýçli ses geldi. Eý Ibrahim, munuň üçin ýaradylmadyň diýip. Atymdan düşüp, Unbihtu, unbihtu, jani nezirun min rabbil alemin. Allahdan maňa wagyz bolupdy. Wagzym aldym. Allah bilen and içýän, Allah maňa kömekçi boldugyndan, bile-bildigimden günähiň yzynda gezmerin diýdim. Meň deslap başlaýşym şo boldy diýipdir. Oglan uşakly adamyş özi. Allanyň gapysy açyklygyndan çürim aýdýas. Hemmämizlerden çürim uly buşluk we uly bir Allanyň azim rahmetidir. Emma ýaňky gürrüň bir toparla aýdýar men ozal günä etdim. Şu günäm geçilmedik ýaly, tobam kabul bolmadyk ýaly. We kyýamatda men indi namazly bolupdyr, edepli bolupdyr, günälerini äpberipdir. Ýa bir wagt biziň öz ýanymyzda biri aglap aýtýar, it kimin ulyp aglaýan Hudaýa meni bagyşla diýip aýtýan diýýär, ökünýän diýýär. Ýene kyýamatda men biabraý bolarmyka diýýän diýýär. Hemmesi eşitsinler we hemmämiz diňläýliň Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam näme diýýär. قال النبي الأمي الأمين صلى الله تعالى عليه وسلم عدد خلقه إذا تاب العبد من ذنوبه أنسى الله تعالى حفظته ذنوبه وأنسى ذلك جوارحه ومعالمه في الأرض حتى يلقى الله عز وجل يوم القيامة وليس عليه شاهد من الله تعالى بذنب كذا في الكنز كنز العمال Bir bende günäsini äpberse, Hudaýa men ýalňyşdym diýse, ýüreginden narahat bolup, janymdan äpberdim men şo günäni diýip, janym menen gara bagryn bolup äpberse, Allanyň gapysyna girse, ol perişdeler bar günäni ýazypdyrlar. Allah Taala perişdeleň ýadyndan çykararyn şoň eden günäsini diýipdir. We ensa zalika jawarihahu we maalimahu fil ardy. Üç-dört hepde mundan ozal geçendir, bir ýerde günä etse kyýamatda şo taýy şaýat boljak, el-aýagy şaýat boljak diýip. El-aýagynyň ýadyndan çykararyn kyýamatda şaýat bolmadan çürim. Şaýat bolmak ýadyndan çykar. Şo günä ýadyndan çykararyn diýipdir. Jany bilen äpberse. O hem bolar. Mähşer meýdana girer diýipdir. El-aýagyndan, ýer-gögüňden hiç zat şaýat ýok şoň günäsinden çürim. Hemmesiniň zehninden, pikirinden çykararyn diýipdir. Allaň wädesi-dä, gapa çynyň menen girseň diýýär. Aý meň ahyratym ýandymyka diýýän, aý meň ahyratym ýokmyka diýýän, aý men ozal günä kän etipdim, aý men ozal kän iştiba edipdim. Şeý diýipdi pikri harap adamlar, ine Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman sözi şu. Ýa şu mahally günäň içinde gezipbe, aý men günä kän etdim, oňsoň günähim kän, ýa açyk agzyna aýtýamy ýa mydam ýüreginde bada. Oňsoň meň barjak ýerim belli diýýä, belli diýýän jähennem aýtýa. Oňsoň barjak ýerim belli diýýä, goý günäm näme bolsa şo bolsun diýýä. Beýdip aldanmasyn şeýtana. Seň barjak ýeriň belli diýip bolmaz. Allanyň azym rahmatynyň etegindedirsiň. Allanyň uly gudrat we afwynyň etegindedirsiň. Allanyň uly gapysy açykdyr bizlerden üçin. Günäh edipdir bir topar adamlaň ýa ozal işläp bäkä, ýa şägirtka nesihatlary eşitmäkä, il-gün din-diýanata girmäkä ussasynyň, şägirdiniň hakyny iýipdir. Olar-da dünýeden geçipdir. Olaň kimdigini bilenak, bu näme etmeli bil adam? Dünýeden geçipdir. Başga ýurtda işleýän ýerinde. Ýa öz obasynda. Tapjak bolýa tapanak. Oglan şo göçüp gidipdir. Birden şejerek mübärek nesihatleri eşidipdir. Allanyň uly fazlyny, rahmatyny, nuruny eşidipdir. Toba etjek, Allanyň gapysyna girjek, Hudaýa men bagyşla diýjek. Muň dermany näme-makam? Allahy Züljelal dert goýşy ýaly derman goýupdyr, diňläýliň dermanyny. Galla rajulun minel muslimin mi'ete dinar rumiýe. Felemma ensarafen nas gafiline nedimer rajul. Uly musulmanlar Kafirler bilen çalşyp, rumlar bilen agyr märeke, agyr savaş, agyr jeň tamam bolandan soň, iki gapdaldan jan berip, musulmanlaryň bir toparlary şehit bolandan soň, kerwen bolup yzlaryna musulmanlar öwrülip gelýärkalar, şol mujahid, şol musulmanlaryň goşunyň içindäki bir adam Yüz mysgal altyny, ýüz mysgal altyny öz horjunyna oklap, sadaja aýtsak, ogurlyk edipdir-de. Ýogsa, şol jeň meýdanyndan näme düşse, gelip täwil bermeli-dä. Hom o-da goşunyň arasynda paýlaýar-ow, oň bäşden birini her kim ol juda gürrüň, oňa girmäýli. Ol öz başyna gürrüň. Oňam horjuny oklandan soňra, gaýta ugranlaryndan soňram, ýaňky adam, ýaňky Ibrahim ibn Edhemiňki ýanak, Eý, bolmady meň munym diýipdir. Eý, Hudaýa ýalňyşdym diýipdir. Eý, bu uly milletiň hakyny iýdim men diýipdir. Uly musulmanlaryň hakyny iýdim diýipdir. Goşunyň arasynda paýlanmaly diý, mujahidleň arasynda. Musulmanlaryň üstünde gözleýänlere täwil berilmeli, o-da paýlajagyny paýlaýar, berjegini berýär, beýtilmala oklajagyny beýtilmala oklaýar-da. Eý, mun men näjire men mun yzyny öwreýin diýipdir. Ohm gabada çekilip, şol emir şol farmandäk sataşypdyr. Şol goşunyň üstünden gözleýänlere. Ohm aýdypdyr, Inni galaltu mi'ete dinar. Faqbalha minni. Horjunymyň içinde diýipdir, 100 mysgal gyzyl kenara çekdim men diýipdir. Menden kabul etseň, täwil alsaň şony diýipdir. Ohm ol goşunyň farmandasy başlary Kad iftarakan nas felen akbazha minke. Adamlar çaşdy diýipdir, aljak däl diýipdir. Allahdan gorkýan diýipdir. Hudaýyň menen özüň oňuş diýipdir. Kyýamatda özüň jogap ber diýipdir. Bar bar aňyrrak dur, men jogapgü bolup biljek däl diýipdir. Takwa adamlar, gowy adamlar, musulman adamlar. Ohm ýaňky adam kenara çekilip, möňňürip aglap oturyberipdir. Ohm şu zamanda bir alym adam deňesinden geçipdir. Bir alym adam deňesinden geçipdir. Bir alym adam deňesinden geçipdir. Baryp ýanyna barypdyr. Nämäge aglaýaň diýipdir. Onda men diýipdir, musybat ýetişdi maňa diýipdir. Şu goşunyň diýipdir, musulmanlaryň hakyndan 100 mysgal gyzyl aldym diýipdir. Ýaňky farmanda emir goşunyň başyna-da aýdamda täwil aljak däl, kyýamatda özüň Hudaýa jogap ber diýer. Men boýun alyp biljek däl diýip, o-da gaçdy diýipdir. Ýaňky alym adam jogap beripdir. Din jogabyny aýdypdyr. A muti'i ente? Diýenimi etjekmi diýipdir. Beter ederin, ýerine ýetirerin diýipdir. Musulmanlaryň başynyň üstüne halyfeýi muslimine bararsyň diýipdir. Bäşden birini täwil alarsyň, 20 mysgal täwil berersiň diýipdir. We falan alym adam aýtdy, şyň fetwa jogaby şy diýip aýtdy diýersiň diýipdir. 80 mysgalynda fetasaddaq biha an zalikel jeýş fe innallaha taala ýakbalut tawbete. Wallahu taala a'lemu bi asmaihim we mekanihim. 20 mysgalyň bäşden birine musulmanlaryň beýtilmalyna eltersiň diýipdir. We şo musulmanlaryň halyfy üstünden gözleýänlere-de aýdarsyň diýipdir. 80 mysgalyny garyplara paýlajak şol musulmanlaryň goşuny mujahidleň tarapyndan şolaryň tarapyndan sadaka etip berjek diýip aýdaga diýipdir. Olaň sanlaryny we kim kimdigini Allah bilýändir we her gaýsyna sogaplaryny berer, inşallah mahşer meýdanyna päk bolup girersiň diýipdir. Wallahu taala ya'lemu bi asmaihim we makanihim wallahu taala yaqbalu tawbata. We Allah Zülcelal olaň kimdiklerini bilýändir diýipdir. Olaň atlaryny we ýerdedigini bilýär diýipdir. We Allah Zülcelal tobany kabul edýär, ýalňyşyp sen ýanypdyň diýipdir. Şi kim şi pullan, kim şi jeň edenleň içinde her musulmanyň haky bolsa, şo musulmanlaň tarapyndan garyplara sadaka etde paýlawe diýipdir. Ol pula ýetirip bilmediň sogabyny Allaha Züljelal fazlu keremi bilen ýetirer diýipdir. Musulmanlaryň halyfy muslimine baryp aýdanlarynda ajap hökm edipdir, hak hökmüni edipdir diýipdir. Etşil işi diýipdir. Allaha Züljelalyň gapysynyň açykdygynyň gürrüňi. Adam ata ýaradylanda bolan gürrüňlerden. We ahyrkyja bir gysgaja bir iki-üç dagygada bir ylm aýdaýyn ki pirleň aýdýan gürrüňi, Allanyň dostlarynyň aýdýan kefi niçe bar aýdylandyr, eşdensiňiz agşam ýatjak bolaňda tesbih sanaňda, şu gürrüňiň yzy ha bide. Agşam ýatjak bolaňda 33 gaýtar Subhanallah, 33 gaýtar Elhamdülillah, 34 gaýtar Allahu Ekber aýtmak, Nebi Ekrem aleýhissalamyň öwreden sünnetlerinden-de muňa tesbihat-y fatemiýe diýilýär. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam gyzy hezreti Fatyma we körekeni hezreti Alyga razyýallahu anhuma öwreden tesbihi. Gün agşam ýatjak bolaňyzda 33 Subhanallah, 33 Elhamdülillah, 34 Allahu Ekber aýdarsyňyz diýipdir-de. Hazreti Imam Rabbani näme diýýär? Hazreti Imam Rabbani Müjeddid Elfisani. Şo ýatjak bolaňda 33 Subhanallah aýdylýar. 33 Elhamdülillah aýdylýar. We 34 gaýtar ahyr Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber aýdylýar. Şoň manasyny bilýäňmi? Manasy Allahu Ekber. Hudaý meň eden işlem sogaplamdan-da Hudaý ulukandyr. Meň eden günälemden-de Hudaý ulukandyr diýdigiň, şoň özi bir estagfurullah diýmekdir diýýär. Ahyrky kepleň näme boldy ýatjak bolaňda? Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Allah uludyr. Allah uludyr. Ýagny näme? Allah meň eden sogaplamdan uludyr. Allah meň eden günälemden-de uludyr. We Allah hemme zatdan uludyr diýdigi. Şuň özi bir estagfirullah diýmek manasyny berýär diýipdir. Allahy Züljelal ýaşaýşyňy nur imandan doly etsin. Inşallah indiki hepde Allah towfygy bilen enemiz Höwe enäň halk bolşuny hyzmatyňyza ýetireris içiniň dersleri bilen. Adam ataň gürrüňi halk bolşuny hyzmatyňyza ýetirdik indiki hepde Höwe ene. Enemiz Howaň ýaradylyşyny hyzmatyňyza ýetireris. Bir Alham, üç Kul huwalla okap, il-gün Watanymyza we ötenlere doga ederis. Okaberiň. Ýusup işan jan Begmyrat işan tagsyryň agtyk çowlugy Ilähi amin. Ilähi amin. Bir neçe hatma Kurany Kerim maryzlamyz bar, muşkilimiz bar diýipdirler bir çagajykda kumada hemmelerine doga ediň. Allahy Züljelal soňuny haýyr edip Hudaý gudrat bersin hemmelerine. Ilähi amin. Iman abraý ýöräp dursun. Amin ýa Sultanal Alemin. Amin ýa Zal Arşil Azim. Amin ýa Mujibad Daawat. Amin ýa Ilahel Alemin. Amin ýa Sami'al Aswat. Amin ýa Mujibad Daawat. Amin ýa Zal Arşil Azim. Amin ýa Sultan bi rahmetike ýa Erhamer Rahimin. Barakallah. Ýoldaşlaryňyzyň-da elinden tutaweriň.